Ugrunda soňky dem alaýyn-da diýip arkan ýatyp, han ýatyşyny edip ýatan bol gara papakly biri girdi, goltugy gyzylyp köne päpgelçe. Durdylaň öýümi? Hä, bolmanda siziň öýüňizmi? Ýaşuly, men poçtadan. Nirden? Poçta. Näme salamat getirdiňmi? Ýok. Men hak ýygnaýan. Öküz hakmy? Ýok. Hol bäş manatlyk radioň haky. Sim radio pul ýygnaýan. Näme sim radio alynjak bolýaň? Ýok, poçta sizi şoň bilen uzul swýaz üpjün edýär, şoňa pul tölemeli. Bermen. A nähili bermersiň ýaşuly? Bermen. Bermen diýip ýaşuly sen geçen ýyl hem bermediň. Näme sözümde tapylmadymmy? Bardym al bazara. Komissar spizek okýar. Pylany pylany men. Nanyňy görkez ynha durusdyroýa. Pylany pylany men. Nanyňy görkez ynha durusdyroýa. Myradow Durdy men. Nanyňy görkez. Şo sadagasy boldugym-a öýde-de ýok. Ýaşuly, urşa barýaň. Aç ölersiň. Aç öleýin, dok öleýin, şu hepde men size ölüp bereýin. Az okalanlar ertir sagat onda mal bazara gelýäňiz, palatulka urýandyr, ýetişiň, urşa gidýäs. Ona çenli boş. Agşamlyk üýşdüler Durdy agalara. Durdy aga gitme, urşuň öňüsyra bir aýdym-saz edäýeliň. O dutar ýog-a. A pylanlarda bar, äkeldäýeliň. Äkeläýiň. Pylanlar diýilýäne bardy gysganç eken. Pylan kaka, biz-ä Durdy körlerden gelýäs. Hawa, näme gerek? Ertir oglanlar pronta gitýär. Gitmänkäler aýdym-saz edäýeli diýdik, dutaryňyzy berseňizläň. Oglanlar dutar dilemäň. Gaýrat et, oglanlar urşa gidýär. Nirä gitseňizem dutar dilemäň, urşa gitseňiz tüpeň alyp gidiň. Ýok, gitmänkäk aýdym-saz etjek bolýas, dutaryňy ber. Oglanlar men dogrusyny aýdaýyn, ýeňňeňi sora ol dutar sorama. A geldiler. Durdy aga ol-a berenok dutaryny. Näme diýýä? Aý, ýeňňeň sora ol dutar sorama diýýä. Bar onda ýeňňeňi alyp geläý ertire çenli.